السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هم من طاعات عبادات دعاء خير أعمال صالحة لنا خداين رضايتي ومحبتين الله تعالى دين وطاعتين آتيان قدم لنا لطف كرمي بلا قبول دبت همم ذا إيلون تشريم دوس يارم قوم خيشم إن تام أغل غيظم دنيا آخر سعادة قننمك يذا عقلق بيرتن إن شاء الله. قدم ذن نوري وبشم ذن تاجي رحمة للعالمين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم مبارك اللي باشلنجي عشاننا بدر جنناكي بولون واقعلرنن برنتشتن خدمتنا ذي يتربتك إن شاء الله باك الله كوكلدونن بيجده إكدانا أولقون واقعاني بدر جنن تشن خدمتنا ذي يترب إما أول إك واقعان تشن هي ورور قاتي تشنن دشنب تشنن بر بالملي ديرسلمه با كارك صورتنا إن شاء الله خدمتنا ذي يترب إنك هفتلerde yine iyiden alıp gider pek Allah'ın koklama bile. Ama geçen haftede bir qisqacık gurrunları galıptı. Bedir cenginin içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem can çekip Allah Taala'dan dilep ağlap Hazreti Ebu Bekir'in Siddiq radıyallahu anh kucaklap arkasından ya Resulallah Bulor inni kendi dua ettin. Huday senin duanı kabul edenler deyip Allah Teala da feriştelerini iyi veripti. Feca'a ensariyun esiran. Hadir cinin içindeki urrun yönü şol feriştelerin kömüge gelenden bir urrunlarından Peygamberimizin mübarek mehzerine Medineli sahabalan biri Mekkeli kafirin birini tutup esir etip getiriptir. Ohan ol esir aydıptır. İnne hâzâ vallahi mâ eserani. Şıla men esir eden aqtin meni sen yanına getirdi. Şıladan men esir eden aq deyiptir. Laqad eserani raculun ecleh min ahsenin nasi vecihen ما أراه في القوم على فرس أبلق. قل أسير ولن كافر رسول الله جانا أيدبتر. من أسير دين أودان أتواد ديبتر. ödü bitir ovadan adam şol men esir etti. Şol adama men esir eden aq diptir peygamberimiz. Oham ol Medineli sahaba aydıptır. Ya Resulallah ana asartuhu. Men ödüm esir ettim şun diptir. O da diptir yok. Meni esir eden adam biz sizin guruhunuzun içinde görünen aq diptir.
Oham Peygamberimiz ol sahabaga aýdypdyr: "Uskut, faqad ayyadekallahu Taala bi melekin kerimin." Sen otur diýipdir, maňa aýtýan dogry diýipdir. Hudaý Taala bir gow ferişteleň birini sana kömekçi edip berdi, şoň kömegi bilen sen şunu esir etdiň diýipdir. Hulasa Bedir jeňinde Hudaý Taala iki tüýüşli ferişteleri ýetdir. Bir topar ferişteler faqat musulmanlaryň sanyny köpeltmeden çürim, we bir toparda ýürüýte musulmanlaryň galbyna jaýlyk oklapdy, kafirle bilen wurşmaly, kellelerini kesmeli, barmaklaryny kesmeli, hulasa jeň meýdanyna girip kömekleşmeli bolupdyr. Emma inneke asl metlep görürüm. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. Hud Allah'ın kelami Enfal suresi 10-njy paraň 2-nji sefhesini Hud Kur'an-ı Kerim'in kıssası. Şu Bedir jeňiniň içinde ha. İblis kafirlaryň arasynda bamış şonda jeňe Bedirde, şeytanlaryň başı. Bir topar diye o şeytan diýen zat ýok ki diye. Kur'an Allah diye, iblis ba diye, şeytan ba diye. O gurruna girmeyli. İblis bir adamlaryň suratynda bolup, odal kafirlen Mekke'den gelýäka, menne size yoldaş, menne size kömekçi diýip Ebu Cehil'in dogony bilen elleşip gaýdypdyr. Oham iblis görüpdir Cibril ferişte gelýär. Ferişteler bilen bile gelipdir. وَلَمَّا رَأَى إِبْلِيسُ اللَّعِينَ مَا يَفْعَلُ الْمَلَائِكَةُ بِالْمُشْرِكِينَ فَرَّ وَنَكَسَ عَلَى عَقِبَيْهِ. Cibrail ferişteni görüpdir. Görsep ýanyna da ferişteler we müň-müňden gelýärti, iblis ýerine gaçyp gidipdir. Oham Ebu Cehil on dogany iblisin eli birbirine elleşip duranmışdykle elini silkipdir. Baryan mennipdir. İdine kaçıptır iblis, şeytan. O hamon doğana aydıptır, yavaşıptır, dur diptir. Sen yaşul liptir. Ona şu palan tayfan yaşulsu mukadiyen molmol. Sen yaşul liptir. O da menne size kömekçi, menne size arka, yürüyün taraf kırar size kömekleş aytmadan mı diptir. فَوَكَزَ الشَّيْطَانُ فِي صَدْرِ أَخِيَ بِي جَهِلٍ فَأَلْقَاهُ. Şeytan ol kafirin kursoğundan tiklep, vınk göverttir anrık. Anrak git diptir. Onu yiyerek baryan diptir. Oham şeytan aydıptır. İnni ara ma la tarawna. Men görüyotin sizin görmeyen radınız diptir. Ferişteleri var yani ha. Allah Teala kudret kelamında şunu aydi a'udhu billahi mineşşeytanirracim. فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنكُمْ إِنِّي أَرَى مَا لَا تَرَوْنَ إِنِّي أَخَافُ اللّٰهِ. Hud Allah'ın kelamı. Şeytan kaçıp bariyaka aydıptır. Nakasa ala akibeyhi. İyidine kaçın kaçıp gitti. Ve kâle inni beri'un minkum. Ey kafirla. Men sizin bidar dedi. İnni ara ma la tarawna. Sizin görmeyen adınız men görýän idi. İnni ahafullah. Hudaýdan gorkýan ne aýtdy şeytan. Betbaxty mel'un gorkmagy bilen ýene-de imanyň içine girmändir ýani. Ýa-da münafıgana gorkýan ne aýdypdyr. Hud Allah'ın kelamı. Sizin görmeyen zadyňyzy men görýän dipdir. Men size odal azyr gelen adam, indi näme işim var? Bidar gaçşak diýip, şodur şunar derýanyň içine gaçyp gidipdir. Inhe jengi Bedir'de, Bedir savaşında hakikat Allah'ın kelamı şeytanla iyidine kaçıp gidene. Inni ey cavan dost, şu gururun üstünne bireme dureylin. Qavud edip ders almalı bir uluqan gururun ma. Odol bilari yoldaş bolup gelýär. Ta tarafı basıp, musulmanlar qırıp,
gülüp oturjakdy. Ine şeytanın öz bernamasy şi. İblisin bernamasy şi. Ey jawan mu'min musulman erki we ayallygyň. Bir jawan oglan ya bir jawan gyz oglanyň pikirini bir zat oklaya gapdalyny durup şeytan oham waswasa ediýär. Ya meselen erheleyi wa müteahhil adamsy wa zinanasy wa bulan pikirini bir zatlar oklaýar. Jawan bolsa näme sen jawan näme? Näme sen gülmellämi? Näme sen hoşluk etmellämi? Ol soňra biýabrýlygyny ýadyna salmaýar. Kıyamada hiç ýadyna salmaýar. Dünýede näşe asal ýadyna salmaýar. Şu dünýede de biýabry boljagyny ýadyna salmaýar. On fakat bir zat ýadyna salýar. Näme gülmellämi? Näme bir hoş geçirmellämi? Ya erheleyi bolsa, o sen dinanaň özi şeýle. Dinanaň şihilli, o günäsi şoň boýuna sen haram iş etmeli. Ya dinanak waswasa diye sen adamyň şitüsli kemçilikleri var. Adamyň sana yetişene, adamyň sen innemeye bolmadaky, meger sen zindigi etmellämi? Halk gülüp gelipbe, meger men gülmellämi? Näme etmellämi diye? O da şoňa hawwasyn berýär. Qur'ana, Allah'ın kelamına şol şeytanın waswasasyny deriňe tetbiq edenak. Ýaşy şeytan bana waswas ediýär, ýaşy pikirli men kelleme düşýär. Ahunyň kefini, mollan kefini diýmäýliň. Hudaýyň kelamyna köp gelýärmi, köp gelmeýärmi? Deriňe meli şoňa. Oham, ýanky jawan oglan bir wagt şu günaha mubtala bolýar. Şol haram işi etdiýär. Inni iki ýoly galdy. Ey jawan dost. İki ýoly galdy. Tamam musulman adamlara Hudaý Taala bir keramat beripdir. Hudaý nimet etip bir zat beripdir. O da näme? Adam dislap günah edenni, awwelin şu günah edenni dünýä şoňa garaňkyrýar. Öz-özü ýygnanýar. Öz-özü hiç zatdan lezzet almaýar. Hemme zat manasyz bolýar. Awwelin bar bir günah edenni. Yani adam şu jirek ýagdaýa baranna toba Hudaýa diýip öwrilse, utdy şol adam. Hudaý Taalamyň tamam musulmanlary beripdir nimet edip, keramat etip beripdir şunu. Her kim Allah'a we Rasulullah'a imany bar bolsa, şo ýagdaýda düşýär. Awwelin bar bir adam haram iş etse, hutbuhut ağlamana durýar. Hutbuhut öýde ýygnanýar, dünýä garaňkyrýar. Oham şonna ey musulman, öwrillidigi şu Hudaý taraflyn, hiç ahun molla gapdandan gurrun gerek gel omugy. Şonu öwrlasa utdy. Näme üçin? Ol günahyny basym ýadyndan çykaryp bilýär. Hudaý da oňa ýar bolýar, tawbasy kabul hilinen. Emme şu garaňkyrýanna, emme dünýä şoňa garaňky bolanna, emme hiç tatdan lezzet almanna, muny bilmän şyk bolsa, ýene şu günaha barýsa. Yine şu günaha varsa, yine şu harama varsa, yine şu harama varsa näme bolýar? Öwrenşýär inni ol garaňkylyga. Inni ona ýugurulýar. Inni bişýär şol garaňkylyk bilen. Şol bilezzetlik bilen. Inni ýuwaş-ýuwaş ýüregi garally, ol edýän günäsi bara, ona ähmiýet de bermeýän. Muhammed täkidi. Öz içinden şey diýär. Ay näme hemmek günah edip men bir ulukanda dedim makki diye özü ulukhan günaha mubtala. Allah Taala ey benden barmy diýen işini edýäti. Näme inni şoňa ýogurylypdyr, aslan gözüne kiçik bolup görünýär. Inni üç ýol galdy. Ýaşy dünýede biýabrey bolýar. Biýabrey boldy dämi? Inni şeytan mendan hoşlaşýar, inni hoşsa. Eýni ýanky gurrunga. Inni men näme işim bar sen bilen diýär. Dünya ahir biýabrey edip oklaýar. Bir, ýa-da ol adam ölünni, ruhy çykanna, jany çykanna, perişteler ruhyny alyp gidenni indi şeytan ondan hoşlaşýar. Şundan aňyda zillet bolarmy? Şundan aňyda horluk bolarmy? Şeytany megiş adamlar güldürip oturmaly. Bedir jeňinde, Rasulullah'ın beraberinde mugabil etmeli bolanny kafirlerin arasynda-dur. Hudaýyň kömegine ýydyna gaçyp gidýärdi. Ýaňda okuýdum, hud Qur'an-ı Kerimde bar görürüm öldü. Ay bir gurrundur da aydylypdyr da diýeri ýaly däl. Allah'ın kelamy. Hudaý aýdýär. Ey mümin musulman, Hudaý aýdýär, näme aýdýär? Fabi ayyi hadisin
بعده يؤمنون. Bir adam Qur'an'ı ananmasa, Qur'an'dan anırdık näme ananjak şol adam diýip aýdýar Hudaý Taala. Bir adam Allah'ın kefini ananmasa, mından anırdı näme ananmaly şol adam? Kimin kefini ananmaly? Nämen kefini ananmaly? Febi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Bir adam Qur'an'ı ananmasa, mından anırdı näme ananmaly? Yankı gurrüňde Qur'an-ı Kerim'in gurrüňde. Hasan biýabrey boldy diými? Alam jahan ýaýrapdyr. Tamam hanywadalyň abreyni gaçyrtdyr. Inne şeytan gitýär. Ya ölünden soňra gitýär oň ýanyna. Oham näme bolýar? O odal gulýädi, hemmes puç bolupdyr. Bagat pul harjatdy. Yalanlanmışdyk. Bagat aglaýardy şondan çyrim. Yalanlanmışdyk. Bagat ömrüni geçirtdir şoň ýerinde. Yalandan puçmyşdyk. Yani fakat hiyalyň üstüne zindigi etip geçirtdirdi. Fakat yani şeytanın vasvasasyna berýän pikirlerini hawa diýip öz zat bilmeýän, alham kul huwallahyň manasyny bilmeýän heleýe adamady geňeşip bir-birine hawa berişip şeýtde dünýeden geçip gitmeli. Ahyrkyjy Qur'an-ı Kerimde aýdýar. Şonu aýdyň goý bu gurrun ders bolsun, oham ýene ýygyny alyp gideýli gurrun. Hulasa Allah Taala Qur'an-ı Kerim'de aýdýar: "A'udhu billahi mineşşeytanirracim. İn kullu men fis semawati vel ardi illa atir-rahmani 'abda. Laqad ahsahum ve 'addahum 'adda. Ve kulluhum atihi yawmal qiyamati farda." Hudaýyň kelamy Suriye Meryem ahyrky aýalary. In kullu man fis semawati vel ardi illa atir-rahmani 'abda. Allah Taala aýdýar, ýerdäki we tamam göňdäki zatlar ay gün hemme zat Hudaýyň huzuruna bindi bolup gelmeli bolar. Idi laqad ahsahum ve addahum adda. Hudaý aýdýar, tamam mahlukatyň sanyny men bilýänipdir. Yaradyp goýup habarsyzmy qadiýamaň diýipdir. Laqad ahsahum ve addahum adda. Tamam mahlukaty kişijik adamjykdyrsyň, öz kelläň menen hiç de bilinmeýän qada diýama diýipdir. Ve addahum adda, adat bi adat bilýänipdir Hudaý Taala. Idi ve kulluhum yawmal atihi yawmal qiyamati farda. İmma kıyamatda tamam mahlukatlarım yeke gelip mesuliyetinden cevap vermeli bana diýipdir. Şeýle bolansan ona näme diýilýär? Allah diýilýär. O jere güýji bolmasa ona Allah diýilmeýär. Şo jere güýji bolansan ona Allah diýilýär. Allah Zül Celal diýilýär. Hemmemiz oğlan uşak, enata, alem jahan ve kulluhum tamam mahlukat atihi Hudaýa geljek. Yawmal qiyamah qiyamat gün fard yeke jawap bolmaly. Şonu insan görjek, biderek bazarın şuluklugyna allanypdyr. Biderek danışkan şuluklugyna allanypdyr. Biderek pasajym şuluklugyna allanypdyr. Biderek bazarın şuluk ýerlerine allanypdyr. Ýazyma Salmanlaryň Allah aýdypdyr maňa, bir gün yeke geljek diýeni. Bir gün yeke hesaplaşaly. O şulukluğa allana kana, ol yeke sataşjagmy ýadymyzdan çykaramaylyň. Özüme de gerek nasihat we siz dogorlamada nasihat diýip aýdýar. Hemmesine Allah'ın kelamından aýdyp. Ol şulukluğun içinde mahur muhura salakana, şeytana allana kana güldür koyamaylyň. Emme Rasulullah janyň mübarek gurrüňiniň ýygyny alyp gideýdi. Jeng meýdanyndan Müslümanlyň hukmy ýygy gaçmak haram. Nämeden çyrim? Çon jeng meýdanyndan her kim gaçsa, başga leşkeriň hawasyny pert etdi. Her kim ýygy gaçsa diýilýär. Bada'at amaratul fashl fi sufufil müşrikin. Şeytan Adam suratynda ýygyna gaçantaň, periştilidi kömekleşip uran ýykan bolup duransaň, kafirlar sepleri behem vurulmaga dürtür. Her kim gaçmaň pikirini düşeti gelipdir. Bedir jenginde. Aham ulu betbaht Ebu Cehil atı bilen aralaryna aýlanyp
Näme o palany gaçyp gitdi diýip siz hewre gowşak durýaňyz diýipdir. Ol 3 tane 4 tane pehliwanymyz öldü. Ola öldü diýip dagy gowşak durmaň, ola howlukdylar diýipdir. Ol Hazreti Hamza, Hazreti Ali Murtaza olaň öldüren adamlaryna aýdýa. Olara howlukdylar diýipdir. Bizi ne kadar sanımız kan diýipdir. Daýaw duruň diýipdir. Ebu Cehl şefa diýipdir. Aham adam da öldürmeň diýipdir. Ýeke tutdan süýräp Mekke alky deýliň diýipdir. O kökü deýliň güýjimiz diýipdir. Şeýtirip aýlanyp duqa ol betbaxtyňda azaly gelipdir. Ebu Cehl Hazreti Abdurrahman ibn Awf aýdýa inni lafis saffi yawma badrin idha iltafattu. Qawqulagasyn. Cinnet bilen buuşlanan Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh aýtýa Bedir jeňinde bir döwrügüm gözledim, görsem sagymda, wosalymda Medineli sahabalardan 20 ýaşyň döwrügi Fatayani Jowan oglan 2 nefer bir sagymda, bir salymda maňa aýtdylar: "Ey agam, ya ammi, hal ta'rifu Aba Cehlin?" Ebu Cehli tanıyan mı diýdiler. Ol ikisi näme diýip tanıyanakla Ebu Cehli? İki jowan oglan. Şon bilen Medineli jowan oglan. Medineli musulmanlardan. Ebu Cehli tanıyan mı diýipdirler Abdurrahman ibn Awf'a. Oham Abdurrahman ibn Awf jeňçin aýdypdyr, tanıyan diýipdir. "Wa ma hajatuka ilayhi ya ibn akhi?" Ebu Cehli näme işiň ma diýipdir. Şol Ebu Cehli barjak bolsaň gyn, olaň farmandasy bolansaň döwrüne adam kan bolmaly. Onna aýdypdyr, ol jowan oglan: "Ukhbirtu annahu yasubbu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem." Men nipdir eşdiýän nipdir Mekkeli sahabalardan odul Peygamberimiz Mekke'yi mükerremede Peygamberimizi söýýänmişdik, ezyet berýänmişdik, ıza berýänmişdik diýip eşdiýän nipdir. "Wallazi nafsi biyadihi la in ra'aytuhu la yufariqu sawaduhu sawadi hatta yamuta a'jalu minna." Sen şolaň haýsy birdigini aýt, şoňa bir ýaşşak diýipdir. "Ya men öler, ya Ebu Cehl öler" diýipdir. Sen fakat şoň haýsysyny aýt diýipdir. Oham görsem solumda da bir jowan oglanma, o da şekef aýtdy diýe. Oham görsem Ebu Cehl aty bilen aýlanyp leşkeriň içinde döwründen bararlyk diýe. Şola atyň şunu aýlanyp duran görýäňizmi görýäs, şo diýdim diýe. Ola meňe hamdan gitdiler, fabtadarahu bi sayfayhima. Kılıcını alıp teyyarlanıp fırsatını idinne geldiler. Oham şu jowan oglanın bir aýdýa: "Falamma amkanani hamaltu alayhi fadarabtu darbatan atannat qadamahu ay barakallah." 20 ýaşyň döwrüne bir jowan oglan fırsatyny idinne geldim. Ebu Cehli dofulmadan çyrym. Ebu Cehlin gurrunun işte qawja edip dersin alar inşallah. Oham fırsat tafakana dofulnum. Bilebilligim menen elimde kılıcım menen buladym. Ayagyny dogurja darkyllap, ayagynyň ucunu okladım bir ýaňa diýipdir. Ayagyny kesip bildim diýipdir. Fadarabani ibnuhu ala atiqi. Fatahallaqat yadi bi jaldatin min janbi. Oham Akrama diýen Ebu Cehlin oglu wadi. O men atasyny wuranymy görüp, bilebilligine gerişme wurdy, men elim açdy diýipdir. Elim açanna arkamdan bir ennamyň derisine, pustuna elim ýaşyp galdy diýipdir. Ýanky sahaba aýdýa. Falaqad qataltu wa inni la ashabuha khalfi. Şol wurşy berdim, emma bir elimde arkamda süýrenip berdi. Fakat elimiň pustuna we derisine ýaşyp otydy. Rasulullah janyke goýmajak bolup, sahabalar goýmajak bolup, elim bahane etmäýinip arkama süýrenip durdy, fakat arkamyň derisine ýaşyp galdy diýipdir. Falamma adatni wada'tu alayha qadami thumma tamattaytu biha hatta tarahtuha. Elim mızahım bolup durdy, ýanky jowan sahaba diýe. Elim mızahım bolup, ennam derisine ýaşypdy, başga ýere kesilipdir. İki ayağımın arasına koyup elim çektim, rahat bolup rahat jeňedeýin dedim. Elim ýere gaçdy, oklady, 11 el menen rahat jeňetdim diýe. Meydandan kalmayın, hokku olmasın, ahir kanımı çeli uğrayın deyip, elim etber köybere kanı bir elinden uğradım diye. Aham şu yağdaydı kalk, ol yoldaşım da geldi. O da bile bilen Ebu Cehli vurdu, hatta asbetahu, feterakahu ve bihi ramak. Hatta onu yatırdı, yöne Ebu Cehlin bir canı kaldı deyiptir.
Men marp Rasulullah aytdım. Ya Rasulullah. Rasulullah'ını beğendirecek bolup men öldürdüm Ebu Cehli dedim. Ohan sonra o yoldaşım meli yok ya Resulullah men öldürdüm diye aytdı. Am Rasulullah can aytır kilakuma qatalahu. İkiniz de öldürüpsiniz deyiptir. Ebu Cehil qalıptır. Yönü birime canı var ağdaçık. Ohan koy gurrun kamil olsun ceng meydanın ahirine. وَلَمَّا اِنْتَهَكَتِ الْمَعْرِكَةِ قال صلى الله عليه وسلم من ينظر ما يصنع أبو جهل. Ceng meydanı tamam olandan sonra Peygamberimiz aydıptır. Ebu Cehil'in yağdayın biletim geliyor deyiptir. 10 yıllar daha verip geçen Ebu Cehil. Ebu Cehil'i kim tafıp bilir deyiptir. فَتَفَرَّقَ النَّاسُ فِي طَلَبِهِ. Sahabalar idinle gettirler tafayliyin deyip. Ohan 35 yaşın devrindeki Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh Mekke-i Mükerreme'de bir çofan sahaba Ebu Cehli tafıptır. فَوَضَعَ رِجِلَهُ عَلَى عُنُقِهِ. Bir çofan oğlan Mekke'nin menniyen merde adamsının üstüne çıkıp ayağını kursoğunun üstüne koyup İbn Mes'ud Ebu Cehli aydıptır. Hel ahzakallahu teala. Ey bedbaht Ebu Cehil, Huday seni buun kun zelil ettim aydıptır. O ham olaydıptır. Ve bimâzâ ahzâni. Zelil olamak deyiptir. Menden ağırda merde adam gördün mü deyiptir. O ham İbn Mes'ud aydıptır. Akhbirni limani dâirah al-yevm. Ey bedbaht haber ver. Şun kun hukum kiminki sen kimi ya başka? Ebu Cehil aydıptır. Lillahi ve rasulihi. Lillahi ve rasulihi. Uttu deyiptir. Huday bilen peygamber deyiptir. ثم قال اللعين لابن مسعود لقد ارتقيت مرتقا صعبا يا رويع الغنم. Ebu Cehil bedbaht aydıptır. Ey çofancık deyiptir. Ruway'il ghanam ey çofancık deyiptir. Yürü beyik yere çıkıvatın hasen deyiptir. Öyle aydı ya Ebu Cehil. İbn Mes'ud bir çofan oğlan Ebu Cehil minni yana adamın kursoğunun üstüne çıkıp ayağı bilen basıp ötü. Ebu Cehil aydıptır. Ey çofancık beyik yere çıkıvatın hasen bun kun deyiptir. Fadarabe İbn Mes'ud unuqahu. Bile-billevin eline kılıcı bilen vurup kellesini jontuptır Ebu Cehil'in. O ham kelleni götürüp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mahzerine getiriptir. Resulullah can görüp Allahullezî la ilahe illahu Allahullezî la ilahe illahu Allahullezî la ilahe illahu 3 kere ayettir. O ham ayettir. Allahu ekber. Elhamdülillahillezî sadaka va'duhu ve nasara abdehu ve hazemel ahzabe vahdehu. Hudaya şükür deyiptir. Bendesine vaat etti, piruz ederini, vaadesine doğru oldu deyiptir. Vaadesi yüle çıktı deyiptir. Hudaya şükür bendesine kömek verdi deyiptir. Hudaya şükür kafirleri ödü kovdu deyiptir. Hiç ödüm min sahabalam min zahmet çıktık deymendir. Ve hazemel ahzabe vahdehu. Bir Hudayım ödetti bunları deyiptir. Hiç ödüne yapılamandır. Havada bize yavdurduk da deymendir. Pesperçilik etiptir. Aham aydıptır. Şoň necis cesedin maňa kököp bilersiňizmi diýipdir. Ibn Mes'ud hawa diýipdir. Ýür köködeýin diýipdir. Fan talaqna fa araytuhu sallallahu aleyhi ve sellem iyyahu. Ya Resulullah necis cesedi şu diýip aýtdym diýipdir. Aham peýgamberimiz aýtdyr. Hada fir'aunu hadihi'l ummah. Her ummatyň bir fir'auny bar, şu ummatyň fir'auny şeýtan adam diýipdir. Albun kunu qyrlyp gitdi. Helak boldy, ölüp gitdi. Kellesi kesildi. Zelil ol khor olup gitti. Kim Ebu Cehil? O tanıyan mı? Ebu Cehil İslam'da adı Ebu Cehil. Kavkulha as. Din gelip, Kur'an gelip, Resulullah gelip Ebu Cehil'in adını Ebu Cehil değiller. Ebu Cehil'in odal adına mı? Tamam tarih okuyarlı bilyenler. İslam gelmaka Ebu Cehil'in adı Ebul Hikam. Ebul Hikam, Ebul Hikam. Näme diýdigi? Dana diýdigi. Ebu Cehil näme diýdigi? Samsyk diýdigi. Ebul Hikam diýenmişdikle. Yani Ebu Cehil alim adammışdyk. Her bilimlimişdik. Her zatdan sonrasına jogap berýänmişdik.
100,000 فصل داند از علوم، جان خود را می نداند آن ظلوم. 100,000 فصل داند از علوم، جان خود را می نداند آن ظلوم. كان علم مليا باسواد آدم والظالم هذا يون ödün tanıymayanmıştı. Ve ödün yoktan bari getiren beyik Allah'ın tanıymayanmıştı. Ne peydası basavadının? Adı Ebul Hikem'miştik. Basavada adam değildi. Beter savatlı adammıştık. İmme ödünü tanıymansan, ödünün ruhaniyetini tanıymansan ve ödünü yoktan bari getiren kadir beyik Allah'ın tanıymansan, ona İslam'da Ebul Hikem deymen, Ebul Cehil deyin deyip kıyamete çeli belki ibid adı Ebu Cehil vel Qaliyadı. Ders değilme işi, ey cavan dost, ey inni üst bariyen doğuncağım, bir gün ul olup da ulukan adam bolsan, ustad bolsan, bilgin şu ilmin hala din ilmi olsun, hala dünya ilmi olsun. İkimizin de vazifemiz şu ilminin Allah Teala'nın rızayetini tapmaktır ha. Ebu Cehil savatlı adammıştık. Tarihte adı Ebul Hikem'miştik. Näme bitbahtlığa düşürdü? Eğer yerinin yüzüge eylesen ders, tekebbür bolgul Huda ters. Eğer yerinin yüzüge eylesen ders, tekebbür bolgun Huda ters. İnşallah uluqan adam olartın, ustad danışga olartın, bilimli olartın, iyi unumda hizmet ediyen adam olartın, pespel ol. Kadir Allah'ın rızayetini tapacak bol, utarsın. Dünyan da avat bulur, ahiretin de avat bulur. Ebu Cehil, Ebul Hikem'miştik. Savatlı adam, dana adam deydi. Emme İslam, Kur'an, Allah, Resulullah, ona Ebu Cehil, nadan deydi. Düşünsüz ahmak adam deydi. Näme deyip, Kadir Allah'ın tanıyana ve ilmini Hudayın rızayetinden sürümden ak. Müslümanlara hizmet veren işi yok. Ondan süreyim, nadan adını alıp kitiptir. Ebu Cehil, Era'eytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Oy Resulullah canın ruhunun hoşluğundan süreyim. Ebu Cehil'in bitbaklığından süreyim, bireme gurruna değilim. İnni keyifteyi alıp gidersin inşallah dersimizin. İkra suresinin ahirleri, yürüyte Ebu Cehil'in bitbaklığından süreyim, Allah Teala iyi veriyor. Era'eytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Resulullah can namaz okuyacak bolanna Peygamberimiz de aydıptır. Ey Muhammed, Kâbe'nin yanına namaz okuyanını görsem, le boynuna basıp öldürürüm seni deyiptir Ebu Cehil. Bugün köyün kellesi kesilip batı. Şoğullar geçmeyecek yalıttı. Müslümanı ve kafire derstir bu görürüm. Şoğullar geçmeyecek yalıttı. Era'eytellezî yenhâ. Ey Resulullah Ebu Cehil'i ver. Abden izâ sallâ. Hudayın bendesi namaz okuyacak bolan da okutmayacak bol ya. İyiydi näme? Elem ya'lem bi ennallâhe yara. Şu Ebu Cehil bilmiyor mu Hudayın görüp durallığını? Elem ya'lem bi ennallâhe yara. Aya Ebu Cehil bilmiyor mu Allah'ın görüyorluğunu? O hem Huday Teala ayeti veriyor. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. Allah Teala aydiye Ebu Cehil beyitmesin. Allah Teala aydiye azamatın minin and içiyen, eğer Ebu Cehil şehittirip Muhammed Mustafa'ya eziyet berse, alın saçından, mangrayından tutup, ol mangray, ol kelleyi ki dur şunu günah, dur şuna yalan, bitbak zelil edip cehenneme sürüdörün deyiptir Huday Teala. O hem Resulullah can Ebu Cehil'e varıp şunu okuyanına, Ebu Cehil aydıptır. Ol 8-9 yılından odalın görürün ha. Ebu Cehil aydıptır. Ey Muhammed, meni orkut yahan mı deyiptir. Mekke'nin cavan oğullar hemmesi men ihtiyarımdadır. Üstüne çozdurarın ha deyiptir. Sen kendini tehdit etiyen ha deyiptir. Tekrar edeyim. Mekke'nin cavan oğullar hemmesi men ihtiyarımda deyiptir Ebu Cehil. Dereleri oylar doldurakanı sana karşın çozdurup dargadarın ha deyiptir. Allah Teala Resulullah'ın tarafından cevabını aydıptır. فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ سَنَدْعُ الزَّبَانِيَةِ.
Şol Ebu Cehil aytyan jowallaryny üýşürsinipdir. Cehennemdäki ferişteler ılgydaryn ýere gaşynipdir Hudaý Taala. Felyed'u nadiyehu. Şu Ebu Cehil orzasy bolsa çağırsın şu jowallary. Sened'u zabaniye. Cehennemin içinde, odun içindeki ferişteler iyi verer, şodur tutup alıp kaysınla deyiptir. Cehennemdeki ferişteler bir vurunuptırla da Hudaya icazı ver bile deyip. Sened'u zabaniye. Hud Allah'ın kelamı ikra suranın ahirki ayılar. Hudaya diye zabaniyan çağırarın deyiptir. İbn Abbas diye lev da'a nadiyehu la ahadathu melaiketul azab as-sa'a. Eger şol jowan oğlanlaryny kafirlaryny üýşüren bolsa, cehennemin içinden şeş mahalın içinde perişteli çıkakyna şodurşun sinet tutan ýaly edip, şodurşuny götürüp cehenneme aşyn alyp gitjekdiler diýipdir. Qala Tirmizi hadisun hasanun sahih. Şol Ebu Cehl haşy ölen Ebu Cehl. Hudaý Taala oň betbahtlygynyň sürim. Resulullah'a eziyet berip duransaň, diniň düşmany bolansaň, bahilçilik edensaň, içi garalyk edensaň, bay azalar verip izinne edip Peygamberimizin mübarek kellesinin üstüne gumuyjak bolup gumuyup bayda azalar çekýär etýädi. Hak kef eşitmellädendi. Kur'an-ı Kerim eşitmellädenni. Hakkı görmellädendi. Bun kunnan mol adyna büýsen ýady. Malyna büýsen ýady. Ilmyna büýsen ýady. Makamyna büýsen ýady. Adyna büýsenma çemelli dizler. Çemen senden gurir, jeren eglenmer. Berekella mahdumul işan. Adyna büýsenma çemenli dizler. Ey ýaşyllapdy duranja çemenli dife. Büýsenma tekebbür bolma, men üstümde koyun sığır gelip men ýal awadan dife ýok diýip tekebbür bolma. Nämeden çirim? Çemen senden gurir, jeren eglenmer. İşte içkin yine 3 aydan şmahal yaşıllap duran defeler görün. 3 aydan guğuruyor. Üstünde koyunla durmar, malla durmar, keyikte durmar. Hemmeti gidar deyiptir. Vaktin kolaydır sen deyiptir. Adyna büýsanma çemelli dizler. Çemen senden guğurur. Jeren evlenmez. Gelişiňe, malyňa, mülküňe, daşyňa adam üýşýär deyip. Bir topar adam, bir topar hiley habarlaşyp ötýär kana. Hemişe başymda durarmy ka deyipdi. Allah'dan gafil bolagamaydım. Mahdumul aydar arif dostuna kim qalar düşmeyin azal destine. Felek bir gün salar yerin astına ağız dillen qalar, zıban eglenmez. Ağız dillen qalar, zıban eglenmez. Ol paça ulap sakırdap duran dil va qabryň etine giýrakan donk qalar diýipdir. Donk qalar garynçaly hiç tadydy ýetirmer olýupdyr. Mahdumul aydar arif dostuna kim qalar düşmeyin azal destine. Felek bir gün salar yerin astına ağız dillen qalar, zıban eglenmez. Ol sakırdap, halan kefini aydyp duran, ondan beýle hiç keplap bilmez diýipdir. Donk qalar diýipdir. Ol gurleýädi, ol harleýädi, dayanýädi, ýürek düşdi. Fala saddaqa we la salla, walakin kezzebe we tawalla, thumma zahaba ila ahlihi yatamatta, awla laka fa awla, thumma awla laka fa awla. Ebu Cehil'in çilim inen ayet bide. Şunun aýdyn, o Ebu Cehil'in gurrundan çykaýyn. Hudaý Taala Ebu Cehil'in çirim iyi veripdir. Tamam insanları ders etipdir yani. Fela saddaqa ve la salla. Ebu Cehil ananana namazda okuyanak. Hud Allah'ın kelamışı. Fela saddaqa Hudaýa ananana ve la salla namazda okuyanak. Walakin kezzebe ve tawalla. Peygamberimiz sen yalanny ýakana iýdine öwürli. Thumma zahaba ila ahlihi yatamatta. Kur'an haşa. Suriye kıyamet ahirki ayaları 29. parada. Oğum dostlarının arasına içerisinin yanına varıp girilip tekebbürlük edip Muhammed'e onu yaxşıca ödüm yekeledim onu deyip tekebbürlük etyenmiştik. Evla leka fe evla thumme evla leka fe evla 4 gedek. Dargamak sana qawdır ey Ebu Cehil. Dargamak betbahtlyk sana qawdır ey Ebu Cehil. Dargamak sana qawdır ey Ebu Cehil. Dargamak sana qawdır ey Ebu Cehil. Allah Taala ayet diýerdir. Kudretine dayanýan, malyna büýsenýän, ilmyna büýsenýän, daşyndaky adamlara büýsenýän Ebu Cehil zilil bolup gitipdir. Büýsenler ýokdur. Fakat Qadir Allah büýsenmeli we şoň Allah Taala imana dayanmaly. Inha şol Ebu Cehil menni kepleýän Ebu Cehil zilil bolup, hor bolup Mekke-i Mukerreme'de çofallyk eden
İbn Mes'ud'un eli bilen kellif ketilip betbaht bolup galýar. Ebedeçeli. Yine bir betbahtlaň biri helak bolýar, onun hyzmatyny da ýetirip tamam edeli. Yine ol 5-6 dagyga wagtymyz bar. Umayya absarahu Bilal radiyallahu anh. Qawqulagas. Ebu Cehil ýaly betbahtlaň biri Umayya diýen kafir. Onu Hazreti Bilal görtdir kafirliň aralarına. فخرج على الأنصار فقال بأعلى صوته يا أنصار الله هذا رأس الكفر أمية لا نجوت إن نجا أمية. Qawqulagasan 5-6 dagyga bitir bir olaqan görürüm. Ebu Cehl dargadı gitti. Hazreti Bilal radıyallahu anh Ümeyye diyen kafir görüpdir. İdini yortup barıp sahabaların arasında barıp bile bilen kıygırıptır. Ya Ansarallah, ey Allah'ın dinine kömek berip beren sahabalar ve ey Medine'li siz tanıyan nedirsiniz? Ra'sul kufri Umeyye. Hal haşavaryan Umeyye diptir. Hazreti Bilal aytıptır. La necavtu in neca Umeyye. Eger şu Ümeyye'ni şun kun öldürmeseniz men diri kalmayın şun niptir. Hazreti Bilal şey diptir. Yani näme? Näme Bilal ona bey diýip aýdýar. Umeyye. Kimşi Umeyye? Mekke-i Mükerreme'de Hazreti Bilal'ı sürüp azap berýän betbaht. Mekke-i Mükerreme'de Hazreti Bilal'ı çağan üstüne koyup kızgın havada, kızgın daşın üstünde koyup kursağına daş koyan Umeyye. Gireleli bunkun. Geçer ömür öter bu dem. Ne yürersen kadam kadam. Fiil rayı salan adam seni kurçuk iyasıdır. Seni kurçuk iyasıdır. La necavtu in neca Umeyye. Hazreti Bilal aydıptır. Eğer şunkun şu Umeyye ölmese men ölayın niptir. Oham tamam sahabalar labdaşın qawca qawab fadarabuhu bis-seyfi hatta qataluhu. Tika tiptir ben. Hazreti Bilal'ın doğun qarnaşı yoktu Mekke-i Mükerreme'de. Müslüman kafir ders almalımandan. Bilal'ın arkası yok deyip Habeşeli bir qarib adam, fakir adam, doğru evin maşı yok, bir kul kärger deyip Mekke-i Mükerreme'nin köçelerinin içine sürüyenmiştik Umeyye. O da gurrunu hemmamidi bilyas. Malını da yanmıştık. Devruğundaki adamlara da yanmıştık. Kafirlere da yanmıştık. Umeyye. Özünün kudretine da yanmıştık. Hazreti Bilal'la Allah ahad, Allah ahad diyenmiştik. Huda yarqam diyenmiştik. İmanına da yanmıştık. Sahabalar umuğa ceng elan bolmansın. Görüp durup ağlak geçyenmiştik. Hazreti Bilal näme derejelere yetmedi? Umeyye näme betbahtini görmedin mi? Hazreti Bilal gurrunu kamil geçti. Yerin yüzünde evvelin alan çeken adam boldu. Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Beyt-ül Mukaddes'te Resulullah canın evet yoldaşı oldu. Ama Umeyye özünün kudretine dayanıyordu. Sürüyordu. Bu da gelmer mi kadiyadi? Näme Bilal'ın arkası yok diyadi. Kim bir gün Bilal'ın arkası olup da hakkına versin? Beyk Allah edül celal. Zalika bi ennallaha huvel haqqul mubin. Hudaý aýdýar, men adam haktır, hakkiyetini yetiştirerin dipdir. Zalika bi ennallah huvel haqqul mubin. Hakkiyetini yetiştiren bir gün dipdir. Hakkiyetini yetiştirmiş yok, kıyamatta da hadir. Kıyamatta da hadir hakkiyetini yetişmedi ki yok. Gam çekme garip adam. Beyler şalar kalmazlar. Azim şehirler, ak otoklar kalmazlar diye maktam ulişan. Hiç narahat bolup ýörme. Ey fakir, ey mazlum, ey ağlap duran. Hazreti Bilal'dan meter horluk hiç çeken nädirsin. Beter, müňden birine gören nämsin. Narahat bolup ýörme. Gam çekme garip adam.
Begler şalar kalmazlar. Azim şehirler, ağ otoklar kalmazlar. Ne mert kalır ne merdan, ne gert kalır ne gerdan. Fiil peşi hem kergeden ol derendeler kalmazlar diye mahtumul işan. Hemmesi geçip gider. Hudaý Taala ahirki teberrüken Kur'an-ı Kerim'den ayet okuyup tamam edeyin onu. وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةٍ كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةٍ اما قيامت كني Hazreti Bilal, Ümeyye, Ebu Cehil ve tamam mahlukatla çöküş oturacak deyiptir. Dozanu. Hemmesi çöküş oturacak şoğul. Näme haber üstlerine gelir belli de. Her kim hakkını alacaktın. Ve tera kulle ummetin cafiye. Cafiye dedik dozanu oturacaklar. Çöküş oturacaklar. Şu suranın adı da cafiye. Kıyamette hemmâmi çöküş oturacak. Müslüman kafir. Kullu ummetin tud'a ila kitabiha. Tamam eden amalına şin çağırılacak. Gel eden işin. El yevme tujzauna ma kuntum ta'malun. Eden işinin cezasını inni görmeliyim. O taada Bilal'ın hakkasını görmeli. O taada Kadir Allah tamam hakkiyetini yetiştirecek. O taada belli olacak. İnşallah bir hefte bireme dersin kärra qaytdyk. Ebu Cehil'den katı bir dersler almalı olansan, şeytan kaçıp gitmeğinden katı dersler almalı olansan, inşallah inni keyifte Bedir jenginin iyidi kıvırınlarını alıp gidersin inşallah. Hudaý Taala nuri imandan ayırmasın. Hudaý Taala parahatçılık, emniyet, bereket, nuri